Assalamu alaikum, hurmatly mekendешler, jana Baytu kanal gattalçulary. Bugün 30 dekabr 2023-jyl tugandar. Oş oblastynyň Raşdy Özgen raýonunyň Myrzaryk aýlynda, Myrzarykda muna şul hat satyp açyp tugandar. Hat boýunça bir qatar maglumaty bereli. Özüňizden kırgız jylkysy hattyn ýaşy 4 ýaş bolupdyr tugandar. Görüňizler, boyu metrmen ölçödükde toşuna 1.60 çygypdyr, 1.60 eken. Jep içip den soluklarına jok. At negizi kamingi biraz turgan at deyt. Былтыры biraz ulaka kunanda ulaka aralatyp jüdük hazır. Oşudan beri kamingi deyt. Düýde turat deyt. Özünüzler görüp şunday jakşı at izlegender den soluguna jop deyt. Jurkaşlary külüp jakşı at eken tonlar özünüzler görüp kızıkkandar ekrandagy agabyzyň WhatsApp связь номерine baýlanşaslar. Basyndagy öte sonunu koyup berem deyt. Görüňizler. Bahsı 150 min soň. Azmaz kem var, süýleşöz deyt. Kemi bolat albatta deyt. Anykdan özünüzler görüp kızıkkandar ekrandagy WhatsApp связь номерine baýlanyşyp dagы da maglumat alsaňyzlar bolat. Bugün biz Myrzarykda satylýan at boýunça görsetip maglumat bergen hareket kıldyk. Tynçlykda, amandykda boluňuz.